Bir gije sahabalaň biri Kurany Kerim okyp duranmyşdyk, Sure-i Kehf. On bäşilenji, on altylanjy paradäki Sure-i Kehf. Oham okyp dukam diýe, üstümden bir bulut geldi. Äbir ýaly, bulut ýaly bir zat gelip, zat gelip, ýakyn, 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 ýene ýaklaş. Ýakyn, ýakyn, ýakynyma gelýär diýdi. Oham meň-de bir iki tanap dakygly bir bet atym bardy, atym-da ürküp aňryk-bärik ýortýardy. Aha men goýdum, ertir pygambarymyza aýtdym, öten agşam Sure-i Kehf okyp dukam şi ýagdaýlar boldy diýip. Pygambarymyz aýdypdyr, Tilkes-sekinetu tenezzelet lil-Kur'anil Kerim. Olar-a perişdeler, sen Kuran okyp dukaň şoňa inýän perişdeler diýipdir. Şoň gapdalyndan Kuran okyp duran adam keýp etmeýärmi? Kuran okyp duran arameş tapmaýarmy? Hudaý Taala halal ýere bereketini ýagdyrmaýarmy? Hudaý Taala söýýän ýerine rahmat ýagdyrmaýarmy? Şo söýýän ýerine perişde-de ýagdyrýar-da. Haram ýerine bereket ýagdyrarmy? Ýagdyrmaz. Rahmat ýagdyrarmy? Ýagdyrmaz. Perişde-de ýagdyrmaz. Ýene bir hadys şerif okaýaýyn Pygambarymyzdan. Gale sallallahu aleýhi we sellem, Inne lillahi taala melaiketen ýatufuna fit turuq ýeltemisune ehle zikri. Sahyh hadys, Buhary, Muslimde bar şu. Hudaý Taala bir topar perişdeleri ýeriň ýüzüne iberigil diýipdir. Ohm ol perişdeler küçelerde, hyýabanlarda aýlanyp bäle diýipdir. Mahsus perişde. Ohm ýerde Hudaý agzalýar. Ýerde Allah Tagalaň dininden we Allah Tagaladan gürrüň edilýär. Olar mahsus şondan çyn gezip bäle. Oham bir ýerde, Fe-izâ wejedû kawmen ýezkurûnallaha azze we jelle Oham şolaň biri tapsa bir ýerde Hudaý agzalýar. Allah Tagalaň dininden we Allah Tagalaň maryfatyndan we yşkyndan we mähebbetinden agzalýar. Oham başgalaryny gygyryp, Tenâdew, başga perişdelerini gygyryp, Helummu ilâ hâjetikum, Ýetiň gözläp beren ýeriňiz ştada bar diýip, üsüsine. Üsüsine, üsüsine geljekler, Feyahuffunahum biajnihatihim iles-semai dunýa, Muttefakun aleýh. Üsüsine durup, üsüsine durup, üsüsine durup, üsüsine durup, baryp ýedi gat asmanyň deslapky gatyna ýetjekler diýipdir. Hudaý agzalýan ýere perişdeler Allah Taala mahsus iberýär, tä şo mejlise oly-da gelip, keýp edip şo mejlisden lezzet alarlar ýaly. Şo mejlisden lezzet alarlar ýa. Inşallah Allah Taaladan rahmatyndan, fazly inaýatyndan gaty umyt kändir. Şu mejlisde inşallah şolardandyr. Bir şerti ki şu mejlisde Kurany Kerim okulýan mejlis bolsun. Hudaý agzalýan mejlis. Allah Taalaň rahmatyndan we lutfundan agzalýan mejlis. Bir şerti ki şu mejlisde gybat, töhmet bolmasyn. Haram zat bolmasyn. Masgara etmek bolmasyn. Bija gülüşmek bolmasyn. Hudaý üçin nesihat diýip aýdýan Kurany Kerim gatnaýan, Kurany Kerim okyýan aýal we erkek doganlara. Şon Kurany Kerim we mejlisi zikr Allah Tagalaň rahmaty we bereketi we perişdeleriň ýagýan ýeri. Bir şertiki gapdalynda haram we günäler bolmaly.